Özge kerekmez Maňa canan aldyda. Arzuyum sen dirirsen ten bilen can aldyda. Bir gül ýeren aýrylsan bagy bostan aldyda. Ta ziyaret kılmysam men seni imkan aldyda. Yüzlerim şermende bolsun Tanrı subhan aldyda. Dünýäge täň eýlemeymen taglaryňyň taşyny. Seni dep taşga goşarmen düşmeniňiň başyny. Sen üçün derya iqsam şumraqlar ýaşyny. Mümkin olgaýmy görüşge aýgy okşaş kaşyny. Kara baxtym ak bolardy şunda Rahman aldyda. Men barurmen ey nigarım sen ömütmi üzmegin. Düşmenini ur fakat erkingine yürgüzmegin. Aldınıp düşmen bilen sen eyşi işret tüzmegin. Şumrakka bağlarımның meyvesin üzgüzmegin. Fattiqında tipşarımız gül gülistan aldyda. Er emesmen düşmeniňniň kanyny ak guzmysam. Haýlanym eývini köksige takuzmysam. Ot seherli neşterige özüni çak buzmysam. Elleyti yer düşte hemmesin yat buzmysam. Şunda mert namini algım Şahi Merdan aldyda.